Ballady diýlende, muny ýatlamak üçin, muňa söz aýtmak üçin sözleňem göwherden bolmaly-da. Ol ilki bilen olar ýaly sungaty almak üçin Allaň özünden gelmeli-dä ilki bilen. Halklaňam barynyň ýüreginde ýer eden, ýer edäýmek üçin gaty beýik sungat bolmaly. 75-nji ýylyň aý şu 26-njy oktýabrdy-da, men ýadymdan çykanok-da. Onsoň Bally halypa-da geldi, sekizinji, dokuzynjy klasyň okuwçysy-da. Onsoň aý bir menem Mary etrabynda Medeniýet öýünde işleýärdim-de, onsoň aý bir estrada diýip, estradny diýen bir orslaryň bir akkordeony bardy-da, şony alyp bir bir Maksat jandan ileri diýip bir Gans Klos diýip bir kino gidýärdi bir wagtlar. Aý şoň sazyny çalyp başlady welin bir haýran galdym. Ondan men pikir etdim bi diňe ors sazy çalýarmyka diýip. Şu çalarak ýadyma düşýär, 73, 74-nji ýylda men ýaňy agzap geçdim-de, hanyň, Han Jumadurdy halypasynyň iň körpinisi bolamsoň, Allyň barany ýadyma düşýär-de. Aý şondan 76, 77 ýylda töwerek boluberdi welin, Han näde diýäýätdä indi Hanguly Jumadurdy Pingul agamyz aý aýtdy daýy inim diýdi nähili boljakşy diýdi. Aý şu ýa Han näde diýdim şeýle bir Allah tarapyn berlen ýaly seň eden zatlaňy tüweleme iki esse edip berip bilýä diýsem aýdýa şuň bilen diýä halkyň arasynda bir hezil berip bolmazmy senina Gitarada çalyp ýörsüň, bileräk çyksaň bolmazmy diýlen bir nemäni goýdy-da öňümde. Onsoň indi beýleki näme, ýaşlaňam edýän aýdymlaryny, sazlaryny bular halk sazy bilen gidensoňlar ikisem şondan gitdi-dä bular. A onsoň gitara diýilýän näme, biziň guralymyz däl, ol bir bir Ýewropadan gelen gural bolansoň, ýaşlar muny gowy görensoň, şuňa-da goşmaly boldy-da. Indi özüň gowy bilýäň dagany. Senem bir Han dädäň bir şägirdi bolup bardyň-da. Şo döwür bileräk. Şunda şo Murgap gülleri, onuň Gelläläm şularyň hemmesi şo döwürde bir hili gitara gabat gelýändiräk bir. Şoňa gabat gelensoň şuň bilen ýuwaşjadan halkyň adyna çykyberdik, çykyberdik welin, aý, Bally, Bally beýik ussat, Alla tarapyn berlen diýip aýdyp bolýar-da muňa. Onsoň şu Alla tarapyn berilse halypa diýilýän zat ýöne sebäp bolýar eken. Sebäp bolýar. Sähel sebäp bolup bilseňem, hawa, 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 indi Allaň özi berendiginde bir sebäp bilen Hanädeň özem aýdýar-da, buňa eýlekiler ýaly däl, ýogsam Hanädeň gaty şägirdi kän indi Sapar berdi diýýär. Aman Anna, ine Agamyrat özüň bar. Gaty köp oglanlarda şeýle Aman Şamyrat bar. Şular şeýle tälim beren adamam bolsa şu balla gaty bir hili nemesi oturdy-da şu. Aý ýatlasaň ýatlama kän zatlar Bally bilen kän toýa gitdik halypa bilen. Oba bir Garagurban diýip bir bagşy bardy onsoň Garagurbanam şu 76-njy ýyllarda atlar okuw gutaryp geldi onsoň men-ä deprek çalýardym onsoň onsoň şeýdip aý şo ýaňky Birinji gezek-dä ol, repetisiýa-da ýok, hiç zadam ýok-da. Toýa gitdik boldy, aý nämäni çaldy, sen onda agla, men munda diýseňem çalyp dur. Aý şol he islän sazyny çalyp dur-da, ussat-da. Şolar ýaly-da, gaty ussat-da. Aýdymam, aýdyma-da şol ýaly. Bolmasa başda bir ýaňky Garagurbanyň ýanyna bir gidemizde, kän biz özümiz aýdymam aýdamyzokdyk-da, Ballam aýdanok, menem aýdamok. Bir sazandarlyk edýärdik-dä. Aý, aýdymçam boljak bolsaň ilki sazanda bolmaly-da. Güýçli sazanda bolmaly. Onsoň şol saza gowy ýugrulyp saza gireňsoň özüň hiňleneniňi duýman galýaň. Hiňlenip bolýar şonda. Onsoňam näme azabyň bir ýerine siňse gowy bolýar-da. Bir ine özüňem görýäň häzirki ýaşlara bir zat öwredeňde şolar bir gollap gitse, ösüp gitse bir hili begenýäň-de seňem yzyň galýar-da. Hanýada şuňa şeýle bir beýik baha beripdir, walla. E, muňa seret diýýär-dä maňa. Şuny diýýär, şu gün diýýär, bu it kiçigini dagyny diýýär, öwretýän bolýan diýýär-de, şol oturybilmän agşamsy gelip diýýär, maňa şony çalyp berýär diýýär-de. Kiçi gaty belent saz ol. Şo sungata girip bilip, şo sungatdanam şeýle belent sungata alyp çykyp bilen üçin. Biz-ä özümizem gaty minnetdar. Awa şu Bally hajyň şu şol şu Allajanyň beren sungaty bilen şu halkyň ýüregine şeýle girenine. Bally maňa diýdi şu könelerden galan bir bir dutar ber elime diýdi. Men aýtdym, Aý Bally jan diýdim bir gidip ýören zadyň bilen gitseň gowy bolaýmasyn diýdim. Şunam şunam bir göreýin-le diýdi-de. Onuň atam baýyrdan bir galan dutar bardy, ynha diýdim, ol buňa sered-ä diýip, şony eline alanda eli titreýär, sebäbi, sebäbi ol halypalar ony daşyny gaplap alyp barýanlar-da, şony duýmak gerek. Halypany duýmasaň, sazy duýmasaň, halky duýmasaň, bally bolup bolanok. Onsoňam bir haýran galan bir zat bar. Dutarda-da bir azajyk açallam aýtsam men. Dutarda-da şu aýdymam milli çalmam milli. Onuň halk sazy bolandan halk sazy gaty ezberdi-dä. Bir habar beriň harama şama. Aý bir habar gönderiň haraba şama Bir toý tutan älem asyl haýrana Haýran eý ol eý haýran Aý gülle gyrtyklyny çeken bir ýana Iýsin ýaşulularyň tämin gelinçä Gelinçä. Häzirki oglanlar bar, Ballyň deň-duşlary bar, Ballydan bir kiçiräk oglanlar bar, şular indi men şondan öwrendim diýýärler-de. Bally şeýle bir pespäl, şeýle bir ýumşak adamdy şu. Şeýle bir adamyň bir göwnüni tapmana, aý nädip göwnüni tapmajak, on ýaly sungat bilen adamyň ýüregine giren adam on ýaly bolaýmalam-da. Şeýle pespäl, şeýle, şeýle gowy adamdy-da. Şoň ýöne Men şägirdi, men şondan öwrendim. Bally ýaly boljak bolsaň, Alladan almaly-da. Ballydanam alyp bileňok, sen ony halkdanam alyp bileňok. Hiç kim elindenem alyp bilenok. Alybam bolmaz. Sebäbi onuň özünde durýar. Ol bir Allaň beren tokga bir zady ol. Sen şuny diňläň diýýär-de wagtlaýynça. Berlen ýaly ömür geldi eken-dä.